Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty 11-nji fevralda Nowatdan Nasary mejlisini geçirmek kararyna geldi. Synçylar odal ýaşullar maslahaty, soň halk maslahaty. Indi iki palataly parlamentiň mejlisi hökmünde geçirilen uly ýygnaklaryň hakykatda halk bilen maslahatlaşmak üçin näle eýsem köplenç göz üçin we bir adamyň şahsiýet kultuny kanunlaşdyrmak üçin gurulýanlygyny öňe sürýärler. Türkmenistanyň prezidenti we şol wagtda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, ýagny iki palataly diýilen parlamentiň hem ýol başçysy bolup durýan Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna tasdiklanmagyna görä bu çäre ýurdy geljek 30 ýylda syýasy, durmuş ykdysady we medeni taýdan ösdürmegiň esasy urlaryny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşyna degişli beýleki wajyp meseleleri jemgyýetçiligiň wekilleriniň gatnaşmagyna ara alyp maslahatlaşmak üçin geçirilýär. Halk maslahatynyň Nowatdan Nasary mejlisini geçirmek teklibi 7-nji ýanwarda Qazaqstanda bolan halk protestleriniň fonuna Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan orta atyldy we synçylaryň ýurtda bolmagy mümkin täzelikler bardy, dürli çaklamalary öňe sürmegine sebäp boldy. Döwlet başçylaryna Türkmenistanlylara demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet gurulşyny döretmek hemde kämilleşdirmek başardy diýmek bilen ýurdun geljegi baradaky aladalaryny dile getirdi. Biz döwletimiziň ykbaly, nesillerimiziň geljegi üçin ul jogapkarçylyk çekýär. Biziň öňümizde şeýle uly wezipe durýar. Biz döwletimiz we onuň institutlaryny geljek 30 ýylda ösdürmegiň esasy urlaryny keskitlemeler hemde düzmeler diýip döwlet başçysyna aýtdy. Şeýle de prezident Nowatdan Nasary mejlisi geçirmek bilen bagly guramaçylyk işlerini esasan vice-premier Serdar Berdimuhammedowa tapşyrdy. 18-nji ýanwarda çap edilen kararda mejlisiň Aşgabat şäherindäki maslahat köşkünini, Ahal welaýatyndaky Türkmeniň Agöý binasyny, Balkan, Daşoğuz, Lewap we Mar welaýatlarynyňdaky ruhyet köşklerini sanly ulga markaly geçiriljekdi gaýdyldy. Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimiýet başyna gelende öňkü prezident Sapar Muratniýew tarapyndan parlamentden hem ýokary çykarylan halk maslahatynyň kanuny ygtyýarlyklaryny ýatyrdy. Emma öňkü prezidentiň edişýaly azat saýlawlar arkaly saýlanmadyk adamlary öz syýasy kararlaryny tasdiklatmak üçin ulanmagyny welin dowam etdirdi. Olaryň sözü bilen mutya ardan wagtdan berilen hyzmatlary ýatyrdy. Ýöne ol munyň bilen hem çäklenmedi we ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň çylşyrymlaşmagy bilen ilki halk maslahatyny nikeltdi. Soňra ony iki palataly parlament döredýärtip has uly ygtyýarlyga eýetdi. Şeýle de prezident konstitusiýa laýyk gelmeýän göçüm edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hem boldy. Synçylar bu ýagdaý kanunlaryň ýygyderli bodulmagy we demokratik ýol ýörelgelerden daşlaşylmagy hökmünde häsiýetlendirdiler we prezidentiň häkimiýeti bir kanun ýolu bilen atadan ogla geçirmek niýetinden uralýanlygyny öňe sürüp başladylar. Qazaqstanda bolan halk gozgolanylarynyň fonuna 12-nji ýanwarda geçirilen Howpsuzlyk Mejlisinde prezidentiň internet çäklendirmelerini, raýatlara edilen gödäwçiligi hasy berkitmek barada beren tawşyryklary, şu aralykda vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň daşary ýurtlary edýän saparlarynyň has görelmegi bolsa, bu çaklamalary hasy güýçlendirdi. Emma Türkmen häkimiýetleri bu çaklamalary ne tasdikleýär, ne de inkar edýär. Türkmenistanyň sebitde häkimiýet atadan ogla diňe hadaryň beýlek kenaryny Azerbaýjana geçirildi. Türkmenistanda döwlet gurulşlarynda işleýän müňlerçe sürüjä hünär derejesi boýunça aýlygyna ýyllar boýu gosmaça berilen tölegler ýatyryldy. Bu geçen sentýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awto ulug ferişdeleriniň sürüjülerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak hakyndaky tasdiklan düzgünnamysy esasynda amal edildi. Täze düzgünler barada adatça bolşýaly döwlet mediasynda açyk habar berilmese-de, yerli habarçymyz bu ýagdaýlary ençimi çeşme tasdiklatmagy başardy. Avtopark edaramyzyň hasapçysy şu ýyldan 1-nji we 2-nji derejeli sürüjüleriň aýlyklarynyň degişlilikde 25 götürüm we 10 götürüm goşmaça berilen töleglerin ýatyrylanyny ma'lum etdi. Olam 5-nji ýanwarda bu barada Aşgabatdan ýöreýte buýrugyň gelenligini aýtdy. Deyip atlandyrylmasızlygyny soran Türkmenabadyň awtobus sürüjüleriniň biri 19-njy ýanwarda yerli habarçymyza gurrun berdi.
Ol seýle görkezmäniň döwleti degisli ähli edarlary, sultanda häkimlikleri, ýangyn söndürüji, jemaat hojalyk gulluklarına, avtoparklary dagy hem gelendigini tasdiklady. Men 30 ýyldan bäri sürüji bolup işleýärin. Şonuň 25 ýylynyň dowamyny 1-nji derejeli aýlyk aldym. Zähmet kitapçamda hem 1-nji derejeli sürüji diýilip görkezlen. Meniň elime 2000 töwereği manat berilýärdi. Hasapçymyň odalky goşmaça 500 golay manady tölemejekdigini aýtdy. Täzeyle geçip entek aýlyk alyp görmedik. Emma häzirden hozalygymyzyň ýene-de gaýsy garajatlaryny kemeltmeli barada alad edip başladyk. Diýip sagtyetini aýan edip biljek maglumatlary agdamazlygy soran 50 ýaşlaryndaky ýeni bir sürüji aýtdy. Ol bu mesele boýunça edarasynyň ýol başçysyna baryp nägileligini bildirendigini, emma hiç hili oňoýly netije alyp bilmändigini hem sözüne goşdy. Ýolbaşy prezidentiň karary esasyna ähli sürüjileriň awtomekteplerde täzeden hüner derejesini artdyrmalygyny aýtdy. Men 2 aýyň içinde okap, derejelik şahadatnamany getirip, goşmaça tölegler gaýtadan tölenermi diýip soranymda, ol munyň diňe geljek 2023-nji ýyldan mümkin bolup biljekdigini aýtdy. Diýip sürüji habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň sürüjileriň %100 bolýan meseleleri barada 19 ýanwarda yerli wagt bilen öýläne çeline döwlet idarlaryndan, Sultanda Türkmen Awto Uloglary agentliginden, Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulog we Kommunikasiýalar agentliginden hem kommentari almak tynançyklary netije bermedi. Gepin gerdisine bellesek sürüjileriň hüner derejesini ýatyrmak baradaky karar Berdimuhammedowyň geçen ýylyň 3-nji sentýabrynda tasdiklan degisli düzgünnamaty esasynda amal edilýär. Gol çekilen karardan çen tutulsa bu düzgünnama ýurtda ulug teristleriniň sürüjilerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak işini halkara talaplarına laýyk getirmegi nazarda tutýar we Türkmenistanyň awtomobil ulogy hakynda ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda kabul eden kanunlarynyň üstüne ýetirýär. Eýsem öňkü kanunlarda näme kimçilik bardy ýa-da olar näme üçin ýollardaky howpsuzlygy üpsün etmedi. Bu ýerde halkara talaplaryna laýyk gelmeýän nähil bärden gaýtmalar bar. Türkmen mitbugaty we häkimetleri bu soraglara düşündürüş bermeýärler. Azatlyň bu baradaky suwallaryna hem jogap bermekden ýüze burýarlar. Sol bir wagtda Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýerli tinçiler öňkü ýyllarda aýallaryň awto ulog sürmegini, gara ýa goýy renkli awto uloglara garşy alyp baran erjel görüşi bilen tanalan häkimetleriň bu karary bilen köçelerdäki howpsuzlyk ýagdaýyny ýokurlandyryp biljekdigine biraz şüpheli garaýarlar. Olar munyň ýurtda barha ýitilesen ykdysady çökgünniň arasynda döwlet işgärleriniň hasabyna pul teristlerini tygsitlamak maksat edinilýändigini belläp, geçen ýylyň başynda lukmanlara agyr iş şerti üçin aýlyklaryna 20% goşmaça berilen tölegleriň ýatyrylmagyny hem mysal getirdiler. Türkiýanyň Tekirdağ şäherinde ýerde hereketsiz ýatan wagty tapylan Türkmenistanly raýat ähli saglyk bejergilerine garamazdan hastahanada aradan çykdy. Türk polisiýasy bu waka bilen bagly merhum Allanur Italmazowyň dostlaryny we onu getiren taksi sürüjüsini tutsak etdi. Bu barada Türk media terişdeleri habar berýär. Son dakika.com neşiriniň 14-nji ýanwarda çap eden habaryna görä, waka Tekirdağyň Malkara etrawynyň Metin İlgün köçesinde boldy. Etrapçanyň ýaşaýjylary Italmazowyň dostlarynyň ýaşaýan kwartirasynyň girelgesinde hereketsiz ýatandygyny görýärler we bu barada tiz kömek gullugyna habar berýärler. Wakanyň bolan ýerine gelen saglyk işgärleri ýerde ýatan 31 ýaşly Allanur Italmazowy ýürek owkulamasy ýagny masasyny etdiler. Şondan soňra ýüregi gaýtadan urup başlanan Italmazow tiz kömek gullugy bilen Malkara döwlet hastahanasyna alınıp gidildi. Ähli saglyk bejergilerine garamazdan Italmazow hastahanada aradan çykdy diýilip habarda bellenilýär. Maglumatda yerli ýaşaýjylara salgylanylyp, takside dostlarynyň ýaşaýan jaýynyň ýanyna gelen Italmazowyň gapynyň girelgesinde huşuny ýitirip, sowuk betonyň üstünde bir näçe sagatlap hereketsiz ýatandygy hem aýdylýar. Italmazowy şol ýagdaýda gören dostlary wakanyň bolan ýerinden gitmek islediler ýöne 155 topory ýagny polisiýa işgärleri olaryň wakanyň bolan ýerinden gitmegine ruhsat bermediler diýilip habarda nytalýar. Habarda Türk häkimetlerine
algylanylyp, Italmazowyň dem alyş ýollaryndaky ýetmezçilik sebäpli aradan çykandygy aýdylýar. Neşir taksi sürücüsiniň we Italmazowyň dostlarynyň tutsak edilendigini belläp, waka bilen bagly derňegiň dowam edýändigini hem aýtdy. Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar we işsizlik munyň bilen bir wagtda adyk gytçylygy we gymmatçylygy ýüzmüňlerçe türkmenistanlynyň iş gözläp daşary ýurtlara barmak üçin viza talaby bolman soň Türkiýe çykmagyna sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdirliginiň 25-nji noýabrda çap eden hasabatynda ýurtda kanuny ýaşaýyş ruhsady bilen 117.905 türkmenistanlynyň ýaşaýandygy habar berildi. Ýönetimçiler Türkiýede kanuny ýa-da bir kanun esasda ýaşaýan türkmenistanlylaryň hakyky sanynyň ýüzlerçe müňden geçýändigini aýdýarlar. Munyň bilen baglykda soňky ýyllarda türk medeniýetinde türkmenistanlylar bilen bagly dürli habarlar peýda bolýar. Türkmenistanyň döwlet mediasy Türkiýedäki türkmenistanlylaryň ýüzbeýi bolýan kynçylyklary şeýlede olar barada türk medeniýetinde çykýan maglumatlar hakda habar bermeýär. Soňky döwürde daşary döwletlerdäki türkmenistanlylaryň dowam edýän pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda ýurtlaryna hem dolanyp bilmän, işlerini ýitirip has agyr ýagdaýlara düşýändigi we Türkmenistanyň ilçihanalarynyň kömek ýa goldaw alyp bilmeýändigi barada hem ýygyderli maglumatlar peýda bolýar. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary we daşary işler ministrligi adatlyň zähmet migrantlary baradaky habarlaryna reaksiýa bildirmeýär.